قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. Sen ayt, aya şeriklerinizden halayıkları ibtidada halq edip ölenden soň diriltýän barmy? Sen şolara ayt, Allah tebarak we taaladyr halayıkları ibtidada halq edip ölenden soň ýene diriltýän. Pes siz hakdan munharif bolup nirak barýaňyz? قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. Sen ayt, aya sizin şerik tutýan zatlaryňyzdan hidayet etýän barmy? Sen ayt, Allah tebarak we taala öz halanyny hak ýola hidayet eder. Aya hak ýola hidayet etýän zat taby bolmagy laýykdyrmy? Ýa-da ýola hidayet edilmese hidayet tapmaýan zat laýykdyrmy? Pes näme boldy size? Nä taryga hukm edersiňiz? وَمَا يَتَّبِعُ أَكْثَرُهُمْ إِلَّا ظَنًّا إِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِمَا يَفْعَلُونَ. Oşolaryň köpüsi hiç zada taby bolmazlar, meger gümane taby bolarlar. Elbette gümen haqqy sabit etmekde hiç faýda bermez. Tahqiq Allah tebarak ve taala olaryň eden amellerini bilýändir. وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنُ أَن يُفْتَرَى مِن دُونِ اللَّهِ وَلَكِن تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ الْكِتَابِ لَا رَيْبَ فِيهِ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ve bu Kur'an yalandan aýdylan zat däldir. Hudadan gaýrydan sadyr bolan zat däldir. Welakin özünden olalky asmani kitaplaryny tasdiq etýändir. Bu kitaplardaky ahkamlaryny tafsil bilen beýan etýändir. Şoň Huda tarafyndan dağına şek ýokdur. Alemin perwerdigarynyň tarafyndan nazil bolandyr. Em yequlun iftarah Qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Aya şolar aýtýarlarmy Muhammed Qur'any özünden düzüpdir. Siz aydın, pes siz de şon ýany belagatda we fesahatda bir sure getirin. O Hudadan gaýryny kimi çağırmagy başarsaňyz çağırın, ta bir sure getirmekde size kömekçi bolar ýani. Eger kefiňizde dogruçy bolsaňyz. Bel kezzebu bima lam yuhitu bi'ilmihi ve lemma ya'tihim ta'wiluhu. كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. Belki kafirler bir zadın ilmine kamilen yetişmäni yalana nispet berýärler. Ve hanith şu zadın haqiqaty gelmäni, yani Kur'anda habar berilen zatlaryň bäzisiniň dünýäde gelip zahir bolmagyny muntazir bolmany fawry ýalana nispet berýärler. Şolaryň ýalana nispet berişleri ýani odalky kafirler da öz peýgamberlerini ýalana nispet berdiler.
nazar edip görün zalimlaryň agybaty nä tariqa bolupdyr. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. Oşolardan bäzileri Qur'ana iman getirirler we bäzileri iman getirmezler. O sen Perwerdigaryň kafirlikde sabit durup fesat ýolda gezýänleri ýaxşy bilýändir. وَإِن كَذَّبُوكَ فَقُل لِّي عَمَلِي وَلَكُمْ عَمَلُكُمْ أَنتُم بَرِيئُونَ مِمَّا أَعْمَلُ وَأَنَا بَرِيءٌ مِّمَّا تَعْمَلُونَ. Eger şolar seni tekzip edip ýalancı diýseler, pes sen aýt, men emelim netijesi men üçündür we siziň emeliňiziň netijesi siziň üçündür. Siz men emelimden beri we bidardyrsňyz we men de siziň emeliňizden bidardyr. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ وَلَوْ كَانُوا لَا يَعْقِلُونَ. Oşolaryň bäzileri saňa kulak asarlar. Aýa sen kirler eşdirip bilersiňmi? Egerçe şolar düşünmeselerde.